Türkmen häkimetleri ýurdun çäginde koronavirus aladylar täbäpli girdilen karantin çäklendirmelerini gowşadyp baslatalar-da, Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri adaty halkara ýolugçy uçurgatna ularyny häzir çelini dikiltmedik sebitdäki ýeki täk ýurt we dünýädäki tanyjy döwletiň biri bolmagynda galýar. Azatlyň Aşgabatda kabarçysy apreliň başynda Türkiýede ýüriti gurnalan uçur bilen ýurda getirilip 21 gün karantinde oturup çykan bir raýat bilen söhbetdeş bolup, onuň başdan geçiren ýagdaýlary bilen gyzyklandy. Ýatdatdak 5 aprelde Türkmenistan Hawa ýollary Stambuldan charter uçury bilen 290 Türkmenistanyny Türkmenabada alyp gelipdi. İstanbul'un halkara aeroportunda bu uçara münmek umydy bilen yüzlerçe Türkmenstanly gelipdir. Olaryň arasynda uçara garaşyp ençeme hepdelep aeroportda yatyp turanlar hem bar eken. Emma uçara diňe Türkmen konsulhanasy tarapyndan hasaba alynan raýatlar goýberildi. Bu watanyna dolanmak umydy bilen gelen adamlarda nägilelik döretdi. Görnüşinden Türkmen häkimetleri raýatlaryny ýygyna getirmäge howlukmaýarlar. Diýip howpsuzlyk aladylar täbäpli anonimlik şertinde maglumat beren Aşgabatly söhbetdeşimiz bellidi. Ol sana we etatan ýasaglaryň ýaş sagly ineleriň we Ukrainadaky urusdan gaçyp çykan türkmen studentleriniň girdilendigine şaýat bolandygyny hem sözüne goşdy. Türkmenabada goňun desimide bizi 2 topara böldüler. 50 törek näsagy we ýaş çagaly enäni şäheriň ýokunç keseller hassahanasyna ekitdiler. Galanlary şol sanda meni hem karantin zolawda 21 gün saklap goýberdiler. Hassahana ýerleşdirilenleriň soňky ykwalyny bilmeýärin. Diýip söhbetdeşimiz 28 aprelde habarçymyza gurrun berdi. Pandemiýanyň başyndan bäri öz çagynda koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmenistan, virus täbäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkara uçuşlary ýatyranyňdan soň dürli ýurtlarda agyr ýagdaýda galandygyny aýdýan müňlerçe türkmen raýaty watanyna dolanyp bilmän kösenýär. Türkmenistana käbä wagt barýan charter uçurlary münmek üçin düzülen resmi tanawlara goşulmak işi käbirler üçin aýlary, beýlikler üçin bir ýyldan hem köp wagt çekýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlylar bu uçurlardan peýdalanyp bilmek üçin daşary ýurtlardaky türkmen resmiýetleriniň 1000-den 3000 dollar aralygynda para toraýandyklaryny hem gurrun berýärler. Azatlyk 28 aprelde Türkmenistan Hawa ýollary bilen habarlaşyp, dowamly halkara uçuratna ularynyň ýolu goýuljak seneti bilen gyzyklandy. Emma agentligiň wekilleri jogap bermekden ýüze urdular. Galy bertede geçen aýyň aýaklaryna hökümetçi ýarym resmi türkmen nesirleri käbir halkara uğurlar boýunça dowamly uçuratna ularynyň ýolu goýuljakdygy barada maglumatlary çap etdi. Soňu bilen munyň bilen baglylykda hiç zat amal edilmedi. Galy bertede sol pursat Türkmenistan Hawa ýollarynyň resmi wekili azatlygy entek bu uğurda hiç zat planlaşdyrylmaýandygyny aýdypdy. Mundan başyda martyň aýagynda Türk Hawa ýollary gullugynyň wekili azatlyň habarçysyna Türkmenistan uçuşlaryny ýola goýmaga taýýardygyny, emma munyň türkmen tarapyna bagly bolup durýandygyny hem aýdypdy. Bu ağırlykda azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmesi 29 aprel giýişlik Moskwadan charter uçurynyň gelmegine taýýarlyk görülýändigini aýtdy. Şeýledi ýurdun Sağlyk Ministrligiňdäki bir çeşmämiz maýyň başky hepdesinde Stambuldan ýeni bir charter uçury bilen 280 Türkmenistanynyň Balkanyň Türkmenbaşy şäherine getiriljekdigini habar berdi. Türkmenistan şu wagt içinde öz çäginde resmi taýdan hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Ýöne pandemiýanyň dowamında çäklendiriji mezburi düzgünleri ornaşdyrdy. Mundan başga dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň birinden syzyp çykan maglumatlarda virusa ýoluganlaryň, ondan hilak bolanlaryň hem köpdigi nykdyldy.